Ildeşler salam Kemine. Bu günde Kemine aga bilen biraz diktatura barada, diktatura täsir edýän zatlar barada, türkmen jemgyýeti barada, türkmeniň kimligi barada biraz gürrüň edeli diýdik. Bir açyk temadan. Emine hoş geldiň gepleşige. Hoş bolduk Sapar aga. Salam eziz ildeşler. Uzyn bir wagtdan soň ýene täzeden siziň bilen efire çykmany dowam ederis. Sebäbi biz bilýäňiz rewolýusiýa etjek diýdiler iki hepdede. Bize gaty gowy diýdik. Garaşaly. Mugt rewolýusiýa. Kime ýakman duranok. Da ýöne e, bolmady. Ýene-de e, näme ýüp bize galdy. O ýüpden indi çekmäne dowam ederis bundan soň. E, indi aslynda şu zatlaryň hemmesi hem biziň e, jemgyýetimizde bol, bolup biljek zatlar da. E, indi Sapar aganyň aýdyşy ýaly aňyrdan gelýär biziň nämämiz. Jemgyýetimizde şu bolýan zatlar. E, we biz bunuň netijesini daşary ýurtda-da görýäris. Hatda şunuň ýaly şu daşary ýurtdaky diýýän adamlarymyzyň köpüsi ýyllardan bäri 5 ýyl, 10 ýyl daşary ýurtlarda ýaşap we şo taýynyň e, nemesine goşulýar, medeniýetine. Ýöne ýene täzeden şu öz asyl e, nemesini hem ýitirenoklar. Şu bozuk e, harakterini, häsiýetini. Ya şonuň hem netijesinde biz nämäni gördük. Şu 19-undan bäri o meşhur 19-undan bäri bolup gelýän zatlaryň hemmesi şunuň netijesidir. E, indi şunuň ýalak bir zat bar. Sosial psihologiýada ýa-da sosial bilimlerde diýip aýdaýyn. Umuman sosiometrik diýip bir e, kiçi toparlary, kiçi toparlary ýa-da kiçiräk jemgyýetçilik gurluşlary, şoňa meňzeş zatlary e, öwrenýän, anyklaýan bir e, bilim nemesi, şahasydyr. We şu taýda bir toparyň öz içindäki aragatnaşyklaryny e, neme edip bolýar, görüp bolýar sosiometrik biliminde. Indi bizdäki sosiometrik ýagdaý gaty e, çylşyrymlydyr, sebäbi bir gidişi ýok adamlaryň. E, Halmyrat aganyň agzy bilen aýtsak, ol obanyň bagşysy gowumyş diýlende ol oba gidip, ondan soň ýene täzeden bul obany görüp, oba-oba gezip ýören bir çarwa. O millet. Indi bu näme zada täsir etdi? Iň esasan şu biziň sosiometrik e, derejedäki bozuklygymyz. E, bir belli bir hereket dowamly gitmeýär bundan. Sebäbi gidip bilmeýär. Bir toparyň içinde şol bir adamlar bir-birleri bilen ters düşýärler, uruşýarlar, täzeden ýaraşýarlar. Ýa şoňa meňzeş bir e, näme bolýar? O topar, o topar bozulýar, başgasy çykýar. Ha, bunuň e, nemeleri bar? Bozulmagynyň sebäp, daş sebäpleri bar. Meselem, o iki hepdede rewolýusiýa etjek diýen e, nemeler, jandarlar. Ýene şoňa meňzeş gygyrýanlary bar, bunuň görnüşleri bar-da. Olaram täsir edip bilýär. Ýöne o täsir aslynda biziň içerki gurluşymyz güýçli we düýpli bolan bolsa, gelip bilmeýärdi şo daşardaky täsir. Ýöne şolaryň täsiri ýeterli bolýar. Biziň şu kiçi gruppalar diýenim aktiwistler ýa-da şoňa meňzeşlerden e, neme edýän, söz edýän. Ha, bunuň çözgüti barmy? E, çözgüti bar, kyn bolsa-da. Şunuň ýalak çözgüti bar. Biz indi meselem dernek meselesi bardy. Dernek meselesini biz aslynda şu maý aýyndan 19-undan soň bolan wakalardan soň goýbolsun edeli diýdik we käbir kynçylyklar çykdy şu dernek barada. Biz bunu etmeli diýdik. Ýöne. Seretdik bu dernek ýa-da şuňa meňzeş bir gurama ýagdaýynda bu işler ýöremeýär we biz çykdyk bir bir hepdäniň içinde şu nämäni döredip bildik. Ha, buňa neme diýenler bar. Konsullyk gurupdyr ýa-da o gurupdyr, bu gurupdyr diýip söz edýänler bar. Ýöne olaryň sözi sö özlerine görä söz bolup biler. Ýöne hakykatda bir ýeri ýokdur. Hakykatlyk bir paýy ýokdur. Oňa ynanmaň. Ýa indi şu dernegi gurmagymyz baradaky nämä geleli. Şu toparlar öz arasynda sosiometrik derejede ýöremeýänligi Bundan soňky hereketlerimiz ýene kanuny ýagdaýda ofisialny we ýa meselem Türkiýede açyldy. Türkiýä bagly bir şekilde ýöremegini niýetleýäris ýani bunuň. We bundan soň şu sosiometrik nemäni şu bozulmagyny öňüne geçmek esasy maksadymyz. Ha ýenedem diýip bilerler ol söz berýänler we gygyrýanlar ýenedem şoňa meňzeş birki nemeler bardyr. Bular ýörite edýär bulary. Bozup bilerler, olar nämäni bozar? Ofisialny guramaçylykly bolmaýan toparlary bozup bilerler, ýöne bir dernek programmasynda işleýän bir gurama olaryň sözi bilen bozulmaýar. We biz bunu bundan soň düýpli we Esasly. Esasly alyp barmakçy. Onsoňam ýeneden bir ätiýaç bolmaly bir mesele bar. Biz bu dernegi açmanka şu nemäni düşündik. Eger biz açsak, meselem, hökümet tarapyndan, konsulslyk tarapyndan açylyp bile, biler, açyp bilerler bular. Sebäbi bir zadyň iki-üç görnüşi bar bolsa, biziň halkymyzyň kellesi garyşýar. Ha, bundan soň açylanlara e, siz bilersiňiz, ýagny bize gelen maglumatlara görä konsulslyk bir dernek açmagyny planlaýarmyşlar. Eger isleseňiz o tarapa-da gidip bilersiňiz. E, sebäbi biz nämäniň toparyny açdyk. Dernegiň Telegramda. Onam şu aşakda ssylkasyny goýarys. Girmek isleýänler girip bilerler. Birinji girenler nämelerde? O MHM konsulsluklar bilen bile işleýän nämeler şahslar diýeli bulara şahs. Bir birinji bular girdi. Hatda bir sanysyny özümiz sokduk birinji. Şu girsin-de bir ýüregini rahatlatsyn diýip. Ondan soň giç galyp näme bolup ýöremesin, alada galyp ýöremesin diýip. Ha girdi, hawa, ondan soň hakykatlara çydap bilmän özi çykdy gitdi. E, sebäbi hakykatlar emedir ýani çydatmaýar onuň ýaly adamlara. Şunuň ýaly. E, Sapar aga, sizem aýdyp goýberiň biziň jemgyýetimiz barada gürrüň edeli köpräk-de. Dernegi reklama eden boldum bu taýda ýöne. Kemine dernek bu gowy zat, o gutlaýan, o höwri köp bolsun, o şowly bolsun, netijeli bolsun. Ýöne türkmen jemgyýetiniň problemasy gaty çuňňur hem uly. Şol türkmen jemgyýetiniň dogry diagnozyny goýup bilmän, biz ne diktaturany üýtgedip bileris. Bu diktatorlar bir ýa iki bolsa, oň işi golaý. Ýöne diktatorlar bir ýa iki digini kim buňa güwä geçip biljek adam barmy? Bular belki-de ondur, ýüzdür, müňdür, belki on müňdür. Belki-de ondanam kändir. Ýagny diktator potensially bir jemgyýetdigimizi Daşyndan syn edeňde görnüp dur-da. Şonuň üçin hem bu bir diktatory bir adamyny, ine Gurbangeldi, Gurbanguly, şony aýyrsak, o başga. gowuja Gurbanwelli ýa Gurbanguly ýa Myrat ýa Berdi geler däni düzeder diýlen bir tüýtlek adamlarda düşünje bar-da. Şu bolmasa bolýar, galany bolar diýip. Biz öň Nyýazow döwründe-de şu Nyýazow bolmasa başga kimem item bolsa adamdyr diýilýärdi-de. Ýöne gördük welin beýle däl eken-de. Biz ýa türkmen jemgyýetiniň keseliniň diagnozyny bu güne çenli goýup bilemzok. Ýa meseläniň iň ulusy şo taýda. Ol diktatorda däl, diktaturada-da däl. Şo diktaturany besleýän, şoňa ýaňky köküne iýmit berýän jemgyýet bar-da. Şo jemgyýetem şolar ýalak diktatura bolmasa, bir tüýdülek güni geçmeýän ýalak bir tüýdülek jemgyýetimizem bar. Jemgyýetiň içinde bir bozuklyk bar, gopuklyk bar. O-da meň pikirimçe gaty düýpden gelýär, aňyrdan gelýär-de. Kemine Bir ýaşdan ýedi ýaşa çenli çagalaň durmuşyny, esasanam oba ýerlerde, Türkmenistan agrar ýerde, şonuň üçin hem oba ýeriň nemesi çagasam kän bolýandyr, sanam kän bolýandyr. Şolaň durmuş şertlerini göz öňüne ylmy tarapdan göz öňüne getirip bilen ýa bilýän bir gurama, gurluş ýa ylym, bilim Şony öwrenýän hiç zat ýokdur Türkmenistanda. Geňdir. Ondan biziň ine aýal gyzlarymyz bar-da, şolaň durmuş şertleri, terbiýeleniş şerti, durmuşa aýak basyş şerti, durmuşa çykyşy, Soň ondan maşgala guruşy, çaga önüşi we şuňa meňzeş şuny bir öwrenýän ylym, bilim Türkmenistanda, türkmen jemgyýetinde barmykan? Heý, näden okap ýören adamda kemine. Ýadyňa düşýärmi, eý, şolar ýalak zat ýokdur. Men-ä bilemok-da. Biziň döwrümizde semýa näme diýip neme diýerdiler ol ýöne köpüsi gaty formalnydy-da. Ýaňky ýüzleý geçip gidýärdi-de. Ol nemäň derin nemesine inip bilenokdy. Onuň esasy nemesi ýaňky bir diagnoz bar-da, razdvoýeniýe liçnosti diýýär. Ýagny şahsyýetiň kimliginiň ikä bölünmesi. Ol ikä-de, üçe-de, dörde-de, bäşe-de bölünip bilýär-de. Oň esasy nemesi çagalykdan başlaýandyr. Şo zatlaryň nemesi, temeli bäş-alty ýaşa çenli, alty-ýedi ýaşa çenli emele gelýär-de. Ine, men ony ýeke Türkmenistanyň hemmesinde däl, daşyndakylaram syn edip görýän-de. Ine, uniwersitetlerde Türkmenistandan gelen çagalar okaşyp ýörler-de. Iki institut gutaranlaryna-da gabat geldim-de. Bir geň bir zat, kimlikleri ýok. Kimlik sözüne Sen Türkiýede ýaşap ýören bolsaň sen gowy düşünýärsiň. Şahsyýeti ýokda. Näme seň bilen adam ýaly gürleşip oturan adamdyr. Ol ýa boýy posy, ýüzi şekili, gürleýiş tarzy, pikir edişi normalnydyr. Ýöne bir hepdeden soň düýpgöşük başga adam bilen gabat gelýär. Ýa bir iş etjek bolsaň, iki gün işleşýäň, üçünji gün düýbünden başga adamda. Soň ýene-de üýtgeýär, soň üçünji adam bolup gelýär. Bir tüýtlek geň bir tüýtlek nemeleri bar-da, türkmen nemesiniň. Özlerem ine ýaňky Ihtiýaç dörýär-de. Iş, pul ýa durmuş şertlerinde şo ihtiýajyny nemedýänçä seň öňüňde her tüýtlek reňki ýa bolşy sergiläp bilýär-de. Hawa sen hakykatdan ynanýaňam kä zatlaryna. Ýöne. Bir hepdeden soň ýa bir aýdan soň düýbünden üýtgeşik adam. Ýa bul adamlar bilen ne iş edip boljak, ne bir zat gürleşip, ondan ýa güwen ýok-da. Hem olar özlerine ynamlary ýok, hemem daşyndan bir bilen ynanyşyp bir iş edip bolanok-da. Bu esasy nemesi men şol ýaňky ikä bölünen şahsyýetler diýende. Bu nemesi kyn çagalyk şertlerinden köklerini şo taýlardan alyp gaýdýan bolmaly diýip düşünýän-de. Men buny ylmy tarapdan öwrenip gören adam däl. Men ýaňky meslegim ýa profilim däl. Ýöne men iti-guşy, haýwanlary syn edip ýören adam, adamlaram syn edýän-de. Meň gözüme kaklyşýan neme, biziň Türkmenistandan çykýan, türkmen jemgyýetinden çykýan nemeleň hemmesi diýmäýin, gaty agyrlykly, kimligi ýok, şahsyýeti ýok-da. O-da ýalana ýugrulan. Ot şu gün ýaňky ýagdaý nämäni talap edýän bolsa, o şo bolup bilýär. Ertir üýtgände başga adam. Ha, bulara syýasatçy diýerler-de, syýasatçy bolanda şeýle bolmalymyşyn diýilýän düşünje bar-da. Syýasat diýlen zat durşuna ýalan bolmaly diýlen ýalak adamlaryň nemesine beýnisine oturanlaram bar-da. Syýasat düşünjesi şonalagrak. Bu bu jemgyýeti bilmedim, nädip halas edip boljak, bu jemgyýete nädip kömek edip boljak. Bu kömek etjek bolaňda-da kyn. Sen kömek berýän adamyňa ol kömegi kabul edip bilmeli. O-da şoňa ynanmaly, görmeli, düşünmeli. Soňam peýdaly bolsa minnetdaram bolmaly-da. Men şo zatlary ýa türkmen jemgyýetinde kän gabat gelemok-da. Men buny näme üçin aýdýan? Sebäbi men başga jemgyýetiň içinde gezip ýörensoň deňeşdirip bilýän-de. Onnoňam şulaň biziň türkmenimiziň baýdak edýän zatlaryny deňeşdirýän-de. Ine, birleşeli diýip gygyrýanlar bardyr gaty kän kemine. Geňdir. Bu birleşeli, bir bolmaly sözi, sözlemi, şygary ýa meň bilýänime Magtymgulydan bäri 250 ýyldan gowrak aýdym edilip gelinýän neme. Biziň baýdagymyz şol. Ýöne men bir şwedi görmedim-dä, birleşeli diýip gygyryp ýören şolaň ýa şygaryny, goşgusyny, eserinem görüp bilmedim. Ýöne olar bir ýa şolar ýalak norweg görmedim ýa fin görmedim ýa diňe Pribaltikada latyş, litwaly ýa estonam görmedim. Birleşeli diýlen söz ýok, ýöne bir iş edip bilýärler. Birek-birege ynanyp bilýärler, birek-birek bilen iş edip bilýärler. Bizde adamlar şahsyýetleň birinjiden özlerine ynamlary ýok. Ikinjiden hiç kime ynanyp bolanok. Men ne ýurt daşyna çykanym bäri hem 25-27 ýyl wagt boldy. Ýeke türkmen bilen bir iş edip bilen ýerim ýok. Şonuň üçin hem soňky on bäş, on alty ýylda ýeke türkmeni golaýyma getiren ýerim ýok. Şo döwürem meň iň ýaňky üstünlikli iş eden döwrüm. Geňdir. Ýa şu adam bir zat etjek bolýaň welin ine köpüsi bir aýa çekýär. Käsi on güne çekýär. Uzaga çekenok-da. Ýaňky iş diýlen zat bu gün hap etdiň, hop bolup eýläk Arkaňa geçenok. Iş diýlen zat köp zat uzyn möhletli bolýar. Öňünden planlap, ädim-ädim barylmaly. Soň gar işem bar. Ýöne entek iş dowam edip durkan pikir üýtgäp bilýär. Şahsyýet üýtgeýär. Sapar bu. Aýdan zadyňyzyň asyl sebäbi gaty çylşyrymly. Bu diňe bir sebäbe baglamak kyn bolar, ýöne buny bunuň çözgüti meniň pikirimçe nemelerden başlaýar. Enelerden başlaýarmykan diýýän. Gaty dogry. Şolaryň çagalara berjek terbiýesi we özüniň bilimlilik derejesi şol enäniň. Men şoňa baglaýan esasan. Gaty dogry. Biziň gelin gyzlarymyz nemäň hemme neme millet hem ýaňky şo medeniýetiň sütünidir. Ol çaga terbiýe berýän enedir. O-da ilki, ýagny dört-bäş ýaşyna çenli. Adamyňam dünýä garaýşy, esasy nemesi şol dört-bäş ýaşyna, alty-ýedi ýaşyna çenli esasy nemesi şo taýda goýulýar-da. Men ýalňyşmasam şeýleräkmikän diýýän. Hawa, onsoňam ýenem şu bir hakykat bar. Biziň jemgyýetimizde aýal-gyzlar gaty güýçli, ýöne arka planda galypdyrlar. Hakykatdan hem gaty güýçli. Hatda şunuň ýaly diýeýin, eger rewolýusiýa edilen ýagdaýynda biliň ki, aýallar edendir. Yani şo dereje men size näme edip bilýän ýany buny arz edip bilýän. Erkekler köpüsinden derek ýok. Bular bir düşünjä-de bagly däl. Bulara maşgala-da gaýgy däl. Çaga barmy ýokmy olam problema däl. Ýöne hemme zat şo taýda aýallaryň üstüne galýar. We nämädem şu esas rewolýusiýany isleýän we şonuň bolmagyny talap edýänem Aýal nämämizden gelýär biziň halkymyzdan bölüminden gelýär. Bu aýal gyzlarymyz esasy neme aktiw. Hawa, aktiw we gaty güýçli. Hem psihologiýa taýdan gaty güýçli bular. Ýöne erkeklerden hem bar bir ýarym. Ýöne köpüsinden bir derek ýok. Gynansagam diýýän. Gynansagam, hawa, gynansagam şonuň ýaly. Sebäbi şahsyýet edinip bilmändirler. Ondan soň şahsyýet bolmanlygy ýagdaýda daşardan ýagny sähelje bir neme gelse, täsir gelse, şonuň täsiriniň altynda galyp bilýär. Ýöne Ýöne şunuň ýaly zat bar. Umuman dünýä seredeniňde dünýäde bir üýtgeşmä dogry gidýär. Hany aýdýarlar, rewolýusiýa bolarmy, bolmazmy? Rewolýusiýa başlady-da, ýöne köpüsi pikir üýtgänligi üçin şahsyýetsizlikden edil rewolýusiýa gutaran ýalakmykan diýip pikir edýär. Ha, başlady, bolmady, gutardy. Ýöne aslynda dowam edip dur. E, olaram arasynda bir goşulýar, çykýar, goşulýar, çykýar. E, bolsun. Şu iň bolmanda arasynda kömegi degse-de ýene bir ýere çenli gider bu. Ýöne esasy bu, bu taýdaky zat olar bolmasadam boljak zat. Olar bolmasadam bolup duran zat. Bu wagty gelende bolýar hemme zat. Ýa türkmen neme kemine türkmen jemgyýeti üýtgemese bolanok. Ol eýýäm görnüp dur. Ýöne bu nädip üýtgetmeli? Şoňa entäk türkmen jemgyýetiniň esasy nemesi düşünenokmykan diýýän. Sebäbi diagnozy dogry goýup bilemzokda. Bu diagnozy Ýaňky biz ilkiler şahsyýetimizi dikeltmämiz gerekde. Owa bu şahsyýet ikä üçe bölünende bu aňyrsy şizofreniýa bilen paranoýanyň içine gidýändir. Ine Türkmenistanda näçe sany türkmenbaşy bardyr öýdýäň? Müňmi, on müňmi, ýüz müňmi? 99 prosenti Türkmenbaşy. Sebäbi Türkmenbaşynyň hem gelen ýeri ýene biz öz içimizden çykdy, ol daşardan gelmedi. Ýa bizden ýene de şu taýda saýla şu 99 prosent şu Türkmenbaşy bolup bilýär-de. Ýa geçýär ýani gördük bir, bir sansy geçdi ol. Näme bir zat guly bar-a. Ol geçdi. Ýani olam şu diktator bolmazyndan öň edil ýene-de şu biziň häzirki halkymyz nähili bolýan bolsa şonuň bir bölegi-de. Siz hem şonuň bir bölegi bolýaňyz-da, ýani çyksaňyz. Çagalykda bolaýmasyn Metin, ýaňky meň gaýnym 78 ýaşynda adwokat, neme döwlet tarapyndan berilýän adwokat, şu kriminal nemeler bar, asosial gruppalar bar-da. Ýaňky ogry, jümri, adam öldürip, neme edip ýören şu özem oba ýerlerinde kände. Şolary o neme edýär, şolaryň haklaryny neme edýär, gorýar-da. Onnoň ýaňky şablon bolan nemesi bar. Trudnoe detstvo, derewýannoe igruşki diýip başlaýar-da. Ýaňky süýtden haýyş edýär we ýaňky Kyn çagalygy kyn döwürde geçipdir. Ýaňky agaçdan oýunjak bilen oýnap, o çagalygy gaty kyn ýagdaýda geçen diýip düşündirýär-de. Ýaňky şu asosial gruppalaryň nemelerini, hakyny goranda şeýdip başlaýar-da. Ýaňky sudýa ýüzlenmesi. Owa, biziň hem şol ýaňky ýene-de şo çagajyklara neme diýýärler, dünýä gelen nol ýaşdan bäş-alty ýaşa çenli biziň çagalarymyzyň nägilek şertlerde ösüşi gaty wajypdyr, jemgyýetiň nägilek boljagynyň aýnasydyr şolar. Şolar ertir ýetişip jemgyýetiň esasy nemelerine öwrülmeli. Ondan soňam ýene-de üstüne mekdep bardyr. Doglan çagalaryň hemmesi 98 prosenti geniý bolup dogýandyr. Biz şony tä şu kämillik ýaşyna ýetýänçä jemgyýet bozýar. Ýagny durmuş şertlerini, maşgala şertleri hemem jemgyýet. Şondan diňe bir 2 prosendi bir adam ýalak zat bolup ýetişýär, galany ýaňky seri massa diýilýär-de. Ýaňky bir gri reňkdäki bir ýagny potrebitel ýagny tükediji mysalynda adam çykýar-da. Nä şu jemgyýetiň nemesinde bir ýerinde bozuklyk bar diýen ýerimiz nä şu taýda biz türkmen jemgyýetini bu ýetişen şu wagtky aýak üstünde gezip ýören nesili düzetmämiz gaty kyndyr. Ýöne şolaň çagalaryny düzedip, şo çagalary enelerini terbiýeläp başlar ýene-de, ýagny dogry oturdylan ýagdaýynda. Şonda jemgyýetimiziň ýaňky şu gopan, ýiten nemesini dikeldip bor. Biz köklerimize Dönmeli. Düýbümize genetik tarapdan biziň hiç bir kem ýerimiz, neme ýerimiz ýok. O ýeke-ýeke goýberilende daşary ýurtda nä okaşyp demeçip ýören geçýän adamlary görýäs, ne özümizi görýäs. Şularyň hiç birindenem kem ýerimiz ýok. Aýtam käbir ýerlerde has üstünliklem bolup bilýär. Ol ýöne jemgyýet, ýagny türkmen jemgyýetinde Aňyrdan gelýän däp dessurlaryň otrisatel täsirlerem bolup bilýändir. Ondan soňky goşulan ýaňky bize biziň medeniýetimize gabat gelmeýän neme adaptird ediljek bolup edilen nemeler bar. Ine ors geldi, soň sowet nemesi geldi. Şol şolar ýaly nemäň täsiri bolmagy mümkin. Ýöne gözi ilýän neme şahsyýet ýok. Ýalan gündelik nemä öwrülipdir. Ony hiç kim aýybam görenok. Oň gapdalynda-da sowatsyzlyk gelýär-de, jehalet. Şol üç faktor bir ýere üýşensoň, ondan nam-nyşan galanok-da jemgyýetde. Ýöne iki aýakly neme. Maňa nä geň görmeli. Men erkek oglanlardan bular ýaly düşünjä hiç gabat gelmedim. Ýöne gyz gelinlerde şuny şikaýat edip. Ýa başyndan geçen, geçiren zatlaryny neme edip gürrüň berýäni gaty kän-de. Şolar has çuňňur düşünýär şu zatlara. Ýöne meň adamym diýýär, hiç zat diýýär-de. Şu ýaňky işi bitýänçä birine ýalbarybam bilýär, neme edibem bilýär. Ine biz ikinji uniwersiteti gutaryp ýörüs diýýär-de. Ýöne diýýär, öz başymyza bir iş edip biljegimize diýýär, men diýýär, ynanamok diýýär, daşary ýurtda. Ýa Türkmenistana-da gitmäge düşünemzok diýýär, sebäbi baramyzda-da durmuş ýokdugynam görýäs diýýär. O zatlara-da akyldaram ýetýär. Näme şeýle jemgyýetimiz şo zatlara sezewar boldy-da. Ýöne buny diňe ylym, ylym bilen çykarmaly, ilkiläp öwrenmeli. Ylmy şert nemede biz ýöne bu wagt ýöne daşyndan syn edip görşümizde bu ne derejesi ýaňky hakykada ýa ylmy diagnoza golaý ýalňyşýan bolmagym-da mümkin. Ýöne bir gopuklyk, bozuklyk bardygy görnüp dur-da. Beýleki jemgyýetler bilen deňeşdireňde bizde ters zat kän-de. Özem içindäkiler hem şuny arz edýärler, birek-birekleri bilen ynanyşyp bilenoklar, işleşip bilenoklar diýýärler. Iň erbet nemesem ine şu oba ýerinden ýarym sowat o demeler ýigitler ine ýa hukuk gorajy guramalara işe girýärler. Türmelerde sakçy, bekçi, ýaňky OMON-y, Böri, Läheri, milisiýasy ne şolar potensialny näme diýeýin, diktatoryň bir demesi-de, şolar ýalak demäň üstünde oturyp bilýär-de. Şolaryň eline hukuk berdigiň şu ýaňky jellatlygyň aňry başyna ýetip bilýärler-de. Ýaňky adamçylyk neme edip bir ýerde saklaýan ýeri gaty az diýýär-de. Jehalat bilen ýaňky çagalygyna-da nemesi ýeterli derejede mähri siňmedik uşerdin diýilýär-de. Şolar ýalak adamyň eline çala hukuk ilenden eýýäm ony neme edip başlaýarlar-da, jellat ýaly ulanyp başlaýarlar. Ony ýeke bir adamdan ýokardakydan görmeli däl-de. Ony şol ýaňky aeroporta baraňda o migrasiýa nemesi diýýän. Şo taýdan başlaýar tä ýaňky köçede duran uçastkowoýyna çenli. Olaryň üstünde günde diktator duranok. Ýemäni halky gorkuzyp ýa neme edip ýörenlerem şolar. Geň zatlar biziň jemgyýetimizde Metin. Hawa Sapar aga aslynda şu hemmesem bir diktator potensialy bar bularda. Ondan soň diktatory ýykmak problema däldi. Onuň ýerine ýenedem diktator goýjak mesela başga bir saýlaw saýlamana nemäň ýok. Wyboryň ýok. Yani seçenek, şunu ayırdım. Seçenek yok diýen. Hawa, hawa, seçenek yok diýilýär. O diktator aýyrdyň, onuň ýerine şu gowy diýip aýdyp bolanokda. Jemgyýet şony talap edýän ýalak bolupdy da. Hawa, şu aslynda e, boşluk bar. Boş, şo boşlugy diktatura doldurýandyr biziň jemgyýetimizde. Hmm. Yani sen indi Şul adam gowy diýip bileňok. Sebäbi şol adam bu gün maşyn alýar, ertesi gün goňşusy bilen salamlaşmaýar. Nämemiş maşyny barmyş meselem. Şonuň ýalak bir kiçijik bir neme dünýäsi bar. Bu nemeleriň, janlylaryň. Şonuň ýaly dünýäsi bolan bir neme indiwiduallardan meýdana gelen jemgyýete rewolýusiýadan soňky ýagdaýy nähili bolup biler diýip sorag dörýär. Bunuň hem jogaby belli. O ylymsyz, bilimsiz ýene-de hem şol bir diktatura meýdana gelýär. Ondan soň gygyranlar bar, ondan soň ekspres rewolýusionerler bar. Bular entek asyl nämä düşünenoklar. Ýani düşünmezler hem sebäbi olar belli bir maksat bilen ýola çykarylmyş. O maksady ýerine ýetirýänçä şo taýda galýarlar. Sebäbi halkyň gurluşyna görä bularyň hemmesi. Işimiz kyn Kemine. Işimiz o kyn ýalak görünýär, ýöne biziň halkymyza bir lider gerek. Ýöne hakykatdan bir lider gerek bolup biler. Gygyrýanlar ýa-da ekspres rewolýusionerler däl. Ýa olar olaram gerek. Bir sany Žirinowskiý bolmaly hökman suratda. Ýani demokratiýa şonuň ýalak bolýar. O ýalandan bolsa-da şonuň ýalak nemeler çykarýandyrlar. Döwletiň içinde çykýandyr ýani. Şu ýerler boş galmaýar-da. Gepiň gysgasy hakykysy bolsun, ýalany bolsun. Boş galyp bilmeýär. Sebäbi gurluş nemesinde bar bu, tebigatynda bar bu zatlar. Ha, Şunuň ýaly, men lider diýende o taýda hakyky lider manysyny aýtmadym, sebäbi biziň jemgyýetimizden bir lideriň çykmajagy göze görnüp dur. Çykmaýaram. Çyksadam o liderem bozýarlar. Ondan arkaýyn ol. Ýöne bir näme gerek bize? Bir gurluş gerek. Şu gurluşam bir güýç bolmaly we hemme kim şol güýjüň daş töweregine toplanmaly. Toplanmaly diýenimde maslahat berip aýdamok, toplanýar. Sebäbi bu ýenedem gaýtalaýyn, gurluş tebigaty şony talap edýär biziň jemgyýetimizde. Ýa munuň hiç nemesi ýok. Gaçyp gidiljek ýeri ýok we şonuň ýalam bolmaly. E, nesip bolsa-da bolýar. Biz ädim-ädim şoňa dogry gidýäs. Indi bundan soň hemme zat ekrandan aýdamzok. Ekspreslerimiz bar. Tiz tiz wagtda etjek bolýarlar da ýöne. Etseler gaty gowy bolardy. Ýöne edip bilmeýärler. Žirinowskiý adyndan belli o iş etmek üçin goýlan o taýa. Gygyrmak üçin goýlan. Ýörite jemgyýete görä näme-de? Talaba görä. Hawa, talaba görä arzmy diýilýär türkmençede arz diýilýär bolmaly ýalňyş bilmeýän bolsam. Ýöne kemine bu zatlary iň soňy gürleşe-gürleşe, ýagny problemalary aça-aça, ýagny bu zatlaryň nemesi ylmy nemesine-de inilmeli bor. Bu sosiologiýa ylmy, psihologiýa bu zatlaryň hemmejesi işe girmeli bor. Biz jemgyýetimizi öwrenmeli. Diagnozlarymyzy dogry goýmaly. Soň ondan ýaňky maksatlarymyzy şondan çykaryp bilýäs-de. Ine şu wagt esasy neme diýilýän zat bizde birinjiden döwlet gurluşy, ýagny döwletçilik düşünje ýok diýer ýalak gowşakda. Döwletiň nämedigini düşünýän, neme diýen adamlar bardyr welin ýöne köp zadymyz gaty formalna. Pasportymyz bar, gimnimiz bar, baýdagymyz bar. Ondan neýtralny diýip statusymyz hem bar. Welin ýöne hemmesi formalny pasport seniň pasportyň dünýede hiç bir ýerde iki şaýa degeri ýok. O konstitusiýaň bar, sen öz ýurduň içinde işlänok, daşynda ara gürrüňem ýok. Baýdaňam ýöne bir seredip söýäýmeseň başga sen baýdagyny esasy oturan ýokardaky iň şony goramaly adam depeläp ýör. Şolar ýaly nemesi bar. Ýa esgeriň köçe süpürip ýör. Demir ýaňky agaçdan oýunjak tüpeň bilen serhet gorap goýun bakyp ýör. Oň ne abraýy bar, ne mertebesi bar, ne-de adam ýalak seredilýär. Ýaňky her zadymyz biziň ýaňky kellesinden aýagyna, aýagyndan kellesine goýlan ýalak ýagdaýlarymyz bar-da. Ýa türkmen nemesine seredeňde töweregimizdäkiler näme bolýar diýip soranda düşündirip bilemzokda. Ýa diňe bir türkmen bir sany programmada seredeňde hemme zat görünip durda. Näme beýle diýýärler. Jemgyýet şeýle. Durşy bilen ýalan, ýalanam kabul edilýär-de. Nä, iň erbet neme. Ýalan, bu ýalanam kabul etmeli diýlen düşünje bilen nesil ýetişýär-de. Hawa. Daşarky dünýä, içerki dünýä, ortadaky dünýä ýalak. Kimligiň nemesi barda. Kellesinde birnäçe kimlik bolansoň, soň şol haçan haýsysyny we nähili ulanjagyny köpüsi bilenok. Şonuň üçin hem bu gün gören adamyň ertir başga bolýar. Ondan soň ýene öňküsine gelýär. O düzeldimikän diýip pikir edýäň. Aslynda düzelmedik. O beýleki kimligine geçen bolýar. Umuman nemesi ýokdy bir, durky ýok. Hatda şunuň ýalak bir mysal bereýin. Indi iňlisler serhoş bolan wagty, ýagny bir üýtgeşik mysal bolýar bu ýöne gaty ýerlimikän diýen. Serhoş bolan wagty kän uruşýan däldirler. Ýagny şol durkunda bolýar. Ýa-da Türkiýede-de gördüm. Şoňa meňzeş ýagdaý. Kän adam şol üýtgemeýär serhoş bolsa-da. Ýöne ruslary gördüm, türkmenleri gördüm we şoňa meňzeş SNG-ler esasan. Ýagny görenlerim, ýagny görmediklerim hem bardyr. Görenlerim üstünden aýdaýyn. We serhoş bolanda şol dürli-dürli kimlikleri bardyr. Ha şol orta çykýar we bir-birine garyşýar. We derrew soň urşup başlaýandyrlar bir-biri bilen. We soň hatda bir ýarym sagatdan soň ýene täzeden ýaraşyp, soň täzeden hem urşup bilýärler. Aslynda şo taýda serhoş bolanda o basdyryp duran kimliklerini tutup bilmeýärler. Soň orta çykýar, hemmesi bir-birine garyşýar. Ýagny hatda öz-özi bilen hem urşup bilýär şol. Yani şo dereje nemedir. Ýagny bu hakyky ýöne kän üns berdim men hem oňa işlän ýerlerimde. E, gynansak-da bu gowy gowy däl. Saglykly bir jemgyýet bolmaýar bunuň bilen. Yani Beren sözüňde durmak iň esasy o taýda maksat. Kimligiň bolup biler o hemmede bolýar ýöne şu kimligi dogry ulanmak bar ýene-de. Ýene kemine ýaňky nemäň lagerlerine bilýäň Sowet nemesiniň Sibirdäki Gulag, ondan Stalin döwründe ýaňky Ýežowşina diýdi, ýene şoňa meňzeş nemeler bar. Ýaňky Sibire sürgünler, zatlar. Ýa şoň käte men taryhy nemelerine seredýän-de, käte gyzyklanýan. Şolaryň köp böleginiň inisiatory ýaňky aşak demedäki ýerine ýetirijiler, ispolniteller-de, ýaňky welaýat derejesindäki ýaňky bilitler ýa şoňa meňzeş şolaň inisiatiwasy bilen gaty kän ýaňky adatdan daşary zulum edilýän ýerler bar ekende. Köpüsiniň inisiatiwalary şol aşakdan gelýär-de. Hökman ol ýokardan ýa-da ol Stalin nimesi hökman däl-de. Şo ýa-da jemgyýet şony neme edýän ekende. Ýa şu aşak gatlaklardan esasy neme? Bizem şol şol jemgyýetiň bir bölegi bolup galdyk. Islesek islemesek. Şo medeniýet e, biziň içimize-de siňdi. Onam e, ýaňky e, ors dili esasy ýaňky iş dilimizem şody. Medeni dilimiziň hem esasy nemesi ors dilinde. Dil bilen medeniýet geçýär. Gylyk häsiýet geçýän eken. Bu zatlara üns bereňzok, onuň şol öz täsirini ýetirýän bolmaly. Ondan aňyrdan hem sowatsyzlyk bar. Ol biziň ýa kökümizi nemeden goparan bolmaly-da. Aňyrdan gelýän demämizi. Bir arasy bölünen biziň jemgyýetimizde bir gopukluk bar. Oň nämedigini men şu wagt bir nemesini doly kesgitläp bilemok. Ol üýtgeşik bir gopukluk bar. Hatda şu Türkmenistanyň türkmenleri Eýran ýa Owgan türkmenlerimizden ýa-da Yrakdaky türkmenlerden, Siriýadaky türkmenlerden üýtgeşik nemämiz bar biziň. Mental kodlarymyz, nemelerimiz bar. Geňdir. Ine, ýaňky eýleki medeniýetleriň täsiri ýykanýanda şo zatlaryň hemmesi. Biz üýtgeşik türkmen aslynda aňyrdan gelýän meňzeş genetik kodlarymyz bolsa bardyr welin ýöne ýaňky ösen sredamyz, ýetişen sredamyz o-da birki guşagam däl, dört-bäş sany guşak ýetişdi-de. Ullakan täsir Biz ine Eýranly türkmenler bilen arkaýyn düşünişip, ýa düşünişýän ýalak bolýan, ýöne düşünişemzok. Owgan türkmenleri bilen hem şundan. Pikir ediş demämiz hem üýtgeşik. Ýa sebäbi ýetişen sredamyz üýtgeşik. Ine bulaň hemmejesi bilim, diňe bilim, bilim, ylym, bilim, o durmuş şertleri Bunu ýaňky bizi kökümize alyp gidip, şu zatlary dikeldip biler diýip düşünýän-de. Dogry, Sapar aga. Bunu bu gepleşigi dowam edeli, meniň pikirimçe. Bir soňky gepleşigimiz hem şu hakda bolsun. Giňişleýin bunu gürrüň edeli, sebäbi kyn bolsa-da, hakykatdan hem şunuň ýaly neme bardyr. Käbir haýwanlar bolar-a. Başy bir derde girendir, kömek etjek bolýaň, ýöne saňa ine hüjüm edýär. Şo ýagdaýda biziň jemgyýetimiz bolsun. Bir nämä bararys, ýagny ýol şol bir ýolda dowam etmek iň esasy. Bir işden netije aljak bolýan bolsaň, bir işden başga işe, o işden buňa, o topardan bu topara, bu topardan o topara, o düşünjeden bu düşünje, bu düşünjeden o düşünjä geçip ýöräberseň, soň o kimligiňem köpeler kelläňde. Ondan soň haýsyny etjegiňi, nämäni etjegiňi bilmersiň. Özüňe-de ynamyň bolmaz, daş-töweregiňe-de bolmaz. Hawa. Meniň aýtjagym bu häzirlikçe. Soňky gepleşigimizde dowam edeli Sapar aga. Dogry, dogry. Kemine köp köp sag bol. Biraz ýaňky nemesiz taýynlyksyz ýöne öz pikirimizi aýdýas. Bu ylmy nemesi bolmagy mümkin sosiologiýadan işleýän ýa gyzyklanýan adamlar bilen bu meseläni gürleşilse has gowy bolmykan diýen mesele. Kemine. Hawa. Çykar. Hawa, olaryň hem nemesi ýetse, kimligi ýetse bolup biler. Ýa-da ýeneden başga birini tapmaly bolar, başga bir milletden. Bolýar. Kemine köp sag bol, ildeşler sag boluň, saglykda görşeris. Bor. Sag boluň eziz ildeşler. Hawa, bu zatlaryň hemmesi hemmämiziň peýdamyz üçin. Sabyrly bolmak iň esasysy.